Selam aleyküm edilişler. Bugünkü TikTok haberlerimizde Novruz'dan şalkıldatyanski hareketler. تبقى معدي لا لا سلمش علي لا عيني في عيني أنا تردم أمرت zatırlara. Sered Watithawa ve T'de yaşlı hinlerimiz. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız seni. Havve edilişler her ay şuları görmek için Wi-Fi'ye pul töleýäňiz. Malades. Neden bıraktın beni? Gayret etip çağan elinden telefonunu alın. Bular gutorana kanyesne T'de prinsesamız. Aha sürkelle bas. Ye hareketlere seriyet. Kime üretleri sana bulari. Ana zorasam yerli gepleşimizi geçir gutoriyat. Ama pideratrs bilen devam etiyez. İslam gül ne mulye sana? Yegudin başkaydıra gürleşeni tuttum. Neden başkası bilen gurlaşana? Yönümün gürleşeni bilen ağa. T'den ayt. Yönümün gürleşeni bilen ağa. Esirgun ne moli sana? Ha? Dırgada bu öyle mi o? Enne mona seret. Ложка, вилка, чайная кесе, чашка. Day jozatlar bilen milyes. Bir diye iki diye üç diye Bizim 40 yaşdan soň şey tip ýörsek TikTok'da ýuhuday. 5 diye altı diye 7. 40 yaşam soň telefonumy alyň gaýrat edin. Inne kelsin. Ýa uklap barýak hem depeme gelýän siňekler. Köşüşi gördogan ýüzü özüň ütkä gitdi. Selam aleyküm edilişler. Bugünkü TikTok haberlerimizde Stefano Ricci ve Euro'na infarkt veren bakalary. Egerde öz görküňe gör goşatyň gelýän bolsa, Hawa, ýagny görküňe gör goşatyň gelýän bolsa diýendirin. ağın bir gime hasken bir goşak gel şoto. Görküň ýok diýenlerdirin. Pulun ýok diýende Ynha dostum Mandela brandinden 40 ýylyň kojatynyň kurtkamyz bar. $20,000. Oh my gosh. Size sorak Stefano Ricci diýemizde ilkinji aklyňyza gelýän zat näme? Krokodilin bu zatlardan haber barmy ka? Stilini bugün biz bilen taýlap, her gün özüňi aýratyn duýup bilersiň. Dogry aýtdy, aýlygyňyzda 2 sanak jorab alyp her gün özüňizi aýratyn duýup bilersiň. Belki enne kay turtyga malarsyňyz. Sehra, siz bu zatlara şunça pul bererdiňizmi? Ha, düşünükli. Selam aleyküm edilişler. Bugünkü TikTok haberlerimizde ýylyň parlak zenani Edith Gül. Happy birthday Laçın. Mena adım Ütköçük. Happy birthday den rajdeniya Laçın. Bir zatçykda kynygy göze düş başlapdyr. Inne bolsa dramalar bilen dowam etýäs. Sallançak bağından tutup Sallançakdan ýykyllyň gerek. ak süt berip ulaşacak bolup Ul olup oňmaň alyň gerek. Ana barmaklaryna moýun ötdädir. Size gowaýdym aýtyp berýär. Святигодня den rajdeniya. Hormatly adamlar, doglanýan. Assalamu alaykum. Gomya deýleňiz. Kelle nolda kelle bosta balığı kelle giydim. Selam aleyküm edilişler. Bugünkü hepleşimizde Edith Gül'len Sapsılaydı tanslary. dans et durma Bol blok hani durma Конечно, tursysyň kellesine giyip berenler amma berdi. Dostlar, täzeret dünýäsine ýeçek bolýan. Başta tursyň dogry giýmeni öwrensen gowalarmy kadiýer? Ne bolsa dünýädäki iň bagtly oglan. Ma bebek yat aşağı Batu flexle piyasayı baş aşağı Inte qahar gelmäke şeýtse qahar gelenin ýüzüne hilakka. İmo, sana vara reklama pıtlık dedinin ha dilini. Aha. Onam kabul edip sırtlama gol çekenin sık ruçkası bolsa onun pırzini yiyecekini bak. Dogry aýtdy. Otraýyn gopar bolma. Gopar gomsular ölen bilenmi? Köşür bırak. Amin. Bami. Allah kabul olsun.